Salam mehriban doganlar, dostlar, mehriban ýaşlar. Kanalyma geleniňiz üçin minnetdar. Bugun men gatykly, süleli çorba pişirdim. Bunahary Nidahat daýdamdan öwrendim. Bunahary tüden, undan, awradylan mekkejeğinden, awradylan bugdaýdan pişirýärin. Ýöne men tüläni köpräk peýdalanmaga çalyşýarym. Sebäbi süle adam organizmi üçin örän peýdaly iýmitdir. Sülede adam organizmine gerekli maddalar we vitaminler örän köpdir. Hemde immunitetiň, böwregiň iými siňdirişi ýollarynyň gowy dogry işlemegine uly kömek edýär. Mehribanlar şonuň üçin süläni esasanam şu gyş günlerinde, şu agyr günlerde köpräk iýmegi maslahat berýärin. Süleden süýtlaş etseňdem bolýar, ýa-da ekli ýa-da eksiz naharlara tepeleseňem gaty gowy bolýar. Gelin inni bolsa, süleli gatykly çorbanyň bişirilişini başdan aýak synlalyň. Gadana 700 gram ýaly suw goýdum. Birazajyk dud attym, hemde bir käse dolar dolmaz tüläni goýdum. Indi bolsa bişýänçe gaýnatmaly. Arasyndan şoň ýaly köpügi çyksa, hökmän aýyrmaly. 15-20 minutdan bişýä, süle bişýänçe bolsa gatygymy taýýarlaýaryn. Menne yarım litr gatykpa, ondan köprägi mesleňiz bolýar ýa-da agyryny ulanyp bilerseňiz, ne şoňa 2 diş sarımsagy kırgıçdan geçirip koştum. Hemde bir ýumurtkanyň tarsyny koştum. Sonra gawja çalyp taýýarlap goýmaly. Ýumurtkanyň agyny gaýlamaly, ony çörek zat edende goşsaňyz bolýar. Ine sülämeden bişdi. Inni bolsa aşagyny söndürmeli, endi helki taýýarlan gatygymyzy goşmaly. Bir eliň bilen goşup, bir eliň bilen çaltlyk bilen garmaly. Gawja garandan sonra başga bir kiçirek gadana mitke ýagyny eretmeli. Mitkeni ýakmak hökman däl, eränden sonra yarım nahar çemçesi ýaly gowradylan narpy atmaly. Narpy men özüm gowradýarym. Sonra rengi çykýança birazajyk gawurmaly, hemde helki gatykly çorbamyzyň üstüne goýmaly. Ine mehribanlar çorbamydan taýýar. Kiçirek käselere goýup, esasy nahardan öňünçäk birinji nahar hökmünde her kime bir käse berseňiz bolýar. Bu nahary çağalar, garrylar, has gowur ýerler, esasanam berhi saklayanlar ýa-da horlanmak isleýänler üçin bu nahar peýdaly. Mehribanlar, halan musoňyz laýyk goýun, hemde teswirlerde öz pikirleriňizi ýa-da haýsy naharyň pişirilişini görmek isleýän musoňyz ýazyň. Sebäbi siziň pikirleriňiz meniň üçin gyzykly. Inniki videolarymda görüşýänçe hoş sag bolun. Goý beýik bir var, siziň her biriňizi öz penasyna aman saklasyn.